Dollaryň gara bazardaky bahasy Daşoguzda 19 manat 50 teňňe, Aşgabatda tas 19 manada çykdy. Daşoguzda dollaryň bahasy ýene-de göterilip başlady. $1 gara bazardaky bahasy Daşoguz şäherine 19 manat 50 teňňe çykdy. Bu ýagdaý bazarlarda we hususy dükanlarda ýymy tönümleriniň gymmatlamagyna getirdi. Paytaht Aşgabatda dollar 18 manat 60 teňňeden satyn alynýar hemde 18 manat 80 teňňe 19 manatdan satylýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky we Daşoguzdaky habarçylary habar berýär. Dollar 19 manat 50 teňňe çykdy. Munyň ýygy sürü esas azyk önümleriniň bahasy gymmatlady. Bir ýumurtganyň bahasy 1 manat 40 teňňe, süýdüň 1 litriniň bahasy 5 manat, çöregiň bahasy gowrumine we hiline baglylykda 3-7 manat aralygyna diýip, Azatlyk radiosynyň Daşoguzdaky habarçysy 12 martda hususy sowdadaky harytlaryň bahalary barada habar berdi. Onuň maglumatyna görä orta hili almanyň 1 kilogramy 15 manat, kartoşkanyň 1 kilogramynyň bahasy 5-7 manat aralygyna, etiň 1 kilogramy 30 manat. Adamlar gymmatçylyk sebäpli et önümlerini seýrek satyn alýar. Olar mümkinçilik bolany towuk etini satyn alýarlar. Onuň 1 kilogramynyň bahasy 12-13 manat diýip habar çaýdýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçysy 12 martda telefon arkaly beren maglumatyny paýtahtda dollaryň bahasynyň öňküsünden sähel ýokarlanyny aýtdy. Aşgabatda tas bir aýdan köpräk wagtyň dowamyna dollaryň gara bazardaky satyn alyş narhy 18 manat 10 teňňe 18 manat 20 teňňeligine saklandy. Edil şu Aşgabatda dollaryň gara bazardaky satyn alyş hemde satış narhy üýtgedi. Onu 18 manat 60 teňňeden satyn alýarlar hemde 18 manat 80-19 manatdan satýarlar diýip paýtahtly habar çaýdýar. Türkmenistana dollaryň gara bazardaky bahasy oýnanyna ýurda daşary ýurtlardan import edilýän harytlaryň bahasyna da üýtgeşme bolýar. 12 martda Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan Aşgabatda ykdysadyýety öwrenji çeşmämiz dollaryň gara bazardaky bahasyna bolan soňky üýtgeşmeler we munyň azyk önümleriniň bahasyna ýetirýän täsiri barada gurrun berdi. Ýyl çalşanyna halk tamakin boldy. Dollaryň gara bazardaky bahasy üýtgär ödüldi. Täze ýylyň öňü tirasynda dollaryň resmi kursynyň täze narhynyň kesgitlenjekdigi, onuň resmi bahasynyň 3 manat 50 teňňe däldi, 8-9 manada çykarylyp daşary ýurt valyutasy bilen bagly bar bolan çäklendirmeleriň goşudyljekdigi barada gurrunlar ýaýrady. Ýöne bu gurrunlar boş çykdy. Hökümet häzirki wagtda daşary ýurtlardan haryt getirýän belli 10-12 firmanyň edýän çykdyjylarynyň bary ýogy 20%-ne ýardam berýär. Ilatydyň ýurtda öndürilýän senagat önümleri hatda gök bakça önümleri bilen hem üpçün edip bolmaýar diýip Aşgabatly gurrundaşymda aýtdy. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi kursyny 3 manat 50 teňňeligine saklaýar. Energiýa serişdeleriniň bahalarynyň global arzanlamagy hemde Russiýa we Iran ýaly iri döwletleriň Türkmenistanyň gaz satyn almagy besetmegi bilen Türkmenistanyň ykdysadyýety gowşady. Munyň bilen baglylykda soňky 2 ýylyň dowamyna daşary ýurt valyutasy bilen bagly dürli çäklendirmeler giridildi. Onuň netijesinde bolsa valyutanyň gara bazary döredi. Geçen döwrüň dowamyna dollaryň gara bazardaky bahasy onuň resmi kursundan 5-6 esde gymmatlady. Halkara pul gaznasy bütün dünýä banky ýaly iri maliýe guramalarynyň ýurda sapar edýän hünärmenleri Türkmen hökümetine valyuta bilen bagly çäklendirmeleri gowşatmagy, onuň resmi bahasyny täzeden kesgitlemegi hemde döwlet harçlamalaryny tygyşytlamagy maslahat berýär.